Filmin esasında hakiki tarih yatanlar, vakalarda ýokary derejeli dogurluk berilenler. Käbir ýerler bolsa taryhy köprek dramatiklik bermek maksady bilen üýtgedilenler. Ähmiýetsizje jikler goşulmady. Hoş geldin Ali. Nahar yiyecek mi? Elbette yiyecek. Bildiren ok mu? Sen näme körmüň? Nahar kaynap dur. Ne bolýar Ali? Al kakmış. Näme üçin nahar beýle Kaldı kalgan? dur ha. Bişip dur. Sen näme üçin onu pejin üstünden ayırmadın, soğutmadın? Naharın tek tayyar değil Ali. Näme üçin sen onu soğutmadın? Näme üçin? Näme üçin? İşte diyen Ali. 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 Ayalym her günniýen ýaly urýadym. Onuň ennamyna häzirem taýagyny ýyllar bildirip dur. Bu maňa bagly däldi. Emma öz ejildiğim boyun almağa hakykatdan hem utanýarym. Emma men aýalymy her gün urýadym. Men hemişe ayalym bilen çağalarmy kemsitýädim. Ýöne men özümi erkedip bilmeýädim. Men ayalmy urmajak bolup, käwagt başga şäherlere gidýärdim. Men öýden başga ýerlerde aýlarmy, hatda ýyllarmy geçirýärdim. Men köplenç İstanbulda ýaşaýardym. Oğlanlar işler näýeli? Bolýar başlyk, sag bolun. Gaty gowy. Dowam ediverin. Tizre. Men soğuç bolup işleýädim. Gadancyma merwet däli. Köplenç bolsa brigadir bolýadym. Ýöne men gadanan pullarymyň hemmetini içkä berýädim. Hemişe içýädim. Başlyk biz gidip işjek. Sen hem gelýänmi? Yok gitjek gel. Näme üçin? İşim var. Bizi nirden tapmanlygyny sen bilýän. Şol öňkördedir. Görüşýänçek. Häzirlikçe.
Akmak oğlan gümüňi çek şu yerden. Gaýdyp geläme. Yok ol gözüme görünme. Karaş'tan bir haber geldi. Karaş'tan bir haber geldi dediler ki keşke Melik ölmeseydi. Ali, bärik gel. Afissan, 2 bulgur. Hoş geldin. Salam. Akşamınız olsun. Sağca ol. Bana yine de birini ver. Cenaplar yapılýar. Näçe? Tölemeli. Hasap 50 000 lira. Yanımda munça pul yok. Sen bolanjagyň ury ber. Galanyny özüm tölerim. Biz gidiýäris. Yine de bir bulgurcuk ber. Köp içtik dostum. Egerde men köp içen bolsam, yine de sorarmydım. Kudreti güçlü. Men on kömek etmegini isleýärim. Kimin? On bile ýygy-ýygydan gürleşýärin. Kim bilen? Elbetde Hudaý bilen. Mysal üçin güller seret. Güller mi? Güller. Güller toprakda we tozanyň içinde ösýärler. Egerde olary derslendirseň, owadan bolup ýetişýärler. Howa, olaň atrysy bolýar. Dersen mi? Yo, ajaýyp atrys. Hudaý dersenem gözellik döredip bilýär. Bulan bizden. Sağ olun. Siz Hudaý bile gürleşýärmisiniz? Käwat arz edýär. Yok. Siz oň bile öz dostuňyz ýaly gürleşmelisiniz. Ýa-da çagasy ýaly bolmalysyňyz. Men oň bile şeýdip gepleşýärim. Düşünýärmisiniz? Hudaý çağalaryny söýýär. Ýöne men öýe gidip bilmeýän. Men öýde bolsam aýalymy urýan, öler ýalydy urýan. İçýärin we onu urýaryn. Hatta adymy ýadymdan çykarýar. Sen Arabistana etsene. Saud Arabistana Ol ýerde içi gadagan. Taşlamaly bolarsyň sen. taşlamaly. Sen özüňde de dersiň may. Men adam bolarsyň. Nerede işleýän? Gurluşuk. Ol İstanbulyň iň osuwçysy. Gatowy. Arabistanada guruluşçular gerek. Wah. Dölegen mowy. Anan maňa şu nälet özüňe taşlap bilmeýän. Menden saňa maslahat. Maňa Hudaý kömek eder. Nesip bolsa, Hudaý kim islese şoňa kömek edýär. Bolýa jenaplar, bugunluk çeterlik her kim öýle öýnär. Sağlyga. Men
gazanç etmek üçin Saudy Arabistana gitdim. Ýöne men ol ýere aslynda pul gazanmak üçin gitmändim. Men içini taşlamak isleýädim. Sebäbi ol ýerde içmen gadagan edilendigini aýtdylar. Ýöne men bilişleýän oglanlarymdan spirtli içkiniň nerede satylýanyny soradym. Olar maňa görkezdiler. Şeýdip men ýene-de içip başladym. Hudaý maňa kömek edýär. Men bu ýerde içip biljek gel. İçmeni taşladın mı? Howa, öňrek. Taşladım. Aslında bu ýerde spirtli içki alyp bolýar. Ýöne men içemok. Bilýänmi, kä wagtçyk? Men Mekke'ye gittim. Mekke? Men ziyaret ettim. 2 ýyl haja gitjek bolýan. Gowy täzelik. Şeýle dämi? Hawa, elbette. Bilýärmiň. Ýöne? Bilýärmiň. Mektepde okamyzda dini sapakda bizi az öwredipdirler. Diňe Arap dogalarynyň bir näçesini öwredipdirler. Ýadyňdamy? Häzir hemme zat ýetgedi. Men hakyky musulman bolmak isleýän. Zöhre. Men gowy ata bolmak isleýär. Zöhre. Men mundan artyk serhoşluk etmen. Zöhre. Alo. Zöhre. Hawa. Sen trubkany goýduňmy kaň öýtdim. Menem seni göresim gelýär. Men wagtym boldy. Men üçin çağalara oşup. Kaçan öýe geljek? Men puly bererim. Bolýarmy? Bir ýyldan soň biz dostlarymyz bilen uzak wagtlaýyn ziyaret edip hac ýerine ýetirmek isledik. We biz dört-dörtden topor bolup maşinlara yerleşdik. Sürücülük şahatnamam ýoklugy sebäpli maşin sürüp bilmeýändigim üçin hiç kim men maşinymda binmedi. Biz gün ýaşyp barýaka Mekke'ye varıp etdik ve Käbeň içine girdik. Biz Käbe aýlanyp bolanmazdan soňra ol ýerde agşam namazy okulyp durdy. Şol agşam men ömrümde ilkinji sapar agşam namazyny okapdym. Bu gün gaty ýadydyk. Nesip bolsa agşama diýinjalar. Men özümiň bu ýere gelenden manan bilmeýän. Ömrüm boýunça şunu arzu etdim. Gatowy. Dogalaryň jogapsyz galmanlygyny bildirýär. Şeýle. Alay. Men sana bir zat aýtmak isleýän. Näme aýtjak? Ýurdumyzda köp adamlar ýaly. Seni hem inanmaýan adam edip terberänliklerini bilýär. Men muňa da geň galýan. Sen bu ýere geleniňe men hasam geň galym. Dogry. Men kynçylygym bar. Ýöne hemme zat ütkär. Men kynçylyklarym hemmesi izde galar. Men hakyky musulman we çyn ziyaratçy bolmak isleýärin. İçmegi taşlamak we maşgalan bilen agdybirlikde ýaşamak isleýärin. Sen bu ýere geleniňi biz begenýäs. Allah seň dualaryň kabul etsin. O kabul eder. Sağ ol. Size minnetdar. Dostlar, eýýam giç boldy. Yatmaly wagt boldy. Goý Allah size parahy da agşam bersin. Hudaý rahatlyk bersin. Ali, daşarda ýatjakmy? İçerik geljekmi? O ýeri gaty issy. Men arasy howada ýatjak. Hudaý rahatlyk bersin. Sağ ol, sağ ol.
Gudraty güýçli seni näme dip tapyp bilerin? Men bilemok. Ýöne sen bardyňy men bilýärin. Men seni bütün yüregim bilen çağırýaryn. Men senin özüme görünmegiňi isleýärin. Men özümi alkohollukdan alat etmegiňi isleýärin. Halas etmegiňi isleýärin. Sen menkisin. Sen kimdiňi bilýärin. Sen İsa'sın. Seni öz ýanyma aljak. Eger sen ýyzyňa düşsem, onun aýalym bilen çağırlarmy näme bolar? Git bu yerden. Sen maňa değişlesin. Men uykudan oýanan wagtym şatlykdan ýaňa uçaýjak boldum. Göwnüme özüm uçýan ýaly bolýadym. Men özümiň nerede düşünmek üçin howada gaýyp ýören bolaýmaýyn diýip ýerde ýadyl guduran halyny ellep gördüm. Men ýene-de şol düýüşi görüp İsa bilen bile gitmek isleýärdim. Ýöne uklap bilemokdym, sebäbi oýanypdym. İrol. İsa'ny gördüm. Ale. Sen nämen gurrun ne diýen ay? Men düşümde İsa'ny gördüm. Ýanyma geldi. Ananaý maňa. Al sen näme diýen ay? Oýandymmy? Hawa sen kömegiň bilen. Ali. Eşitdiňmi? Nämäni? Sesi. İsa'nın sesi. Al näme marada gurrun edýän ay? Ses. İsa'nın sesi. Dün köpräk ipsiň inden basyrgan ýaň. Yok. Bu acayip düştü. Gatygen düştü. Näle pikir edýäň? Gaýtadan oklasam men şu düşü ýene-de görermikem? Bu gowy pikir. Bar git ýat. Ertir wazyp günler. Ali. Sen maňa değişli. Bu ziyarata dowam etme. Git bu yerden. Maňa ýyzyny üzmen git diýädi. Bu ses bolsa meni biňjalik etdiýädi. Men gorkdum bu ses nerden gelýär diýip. We uykym gelmeýän üçin daşarda goýan maşynyň ýanyna baryp maşynyň içine girip oturdum. Ali, näme diýen ay berdi? Men. Näme boldy? Bütün ýyza şu ýerdedirmi? Ýöne, ýöne. Sen ýyzyň ýanyna git. Ýöne. Gidiýärin. Sen ýyzyň ýanyna git. Ýöne. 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 Sen ý
Gece yattım yönü uklap bilmedim. Bir neçe gedek ses eşittim. Ses? Ey udrat güçlü. O ne el ses? İsa'nın sesi. İsan sesi? Gowy yatyp bilmänligi görünüp dur. Borlay, bu zatlar hakynda gürrüň etmäli. Meni o gideri. Bolýar, men seň ýerinden giderim. Bu ziyarata dowam etme. Sen maňa değişli. Erol. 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 Men siziň bilen gitmeýär. Näme diýmegindi bu? Bu ses men bu ýerden gitmeligiň muny tap edýär. Oňa gulak asjak. Ali. Sen onu neçe wagtdan näre tanýasyň? O näşil bäri? Men maşyna mindim-de işläp bören şäherim bolan Akbu şäherini tarap ýola düşdüm. Ol ýere baran wadyma men suwa düşmekçi boldum. Suwa düşülýän ýerde men döşümdäki tüýleriň ýartynyň agaranlygyny gördüm. Men olar derden ýa-da tozanyň ýaňa agarandyr öýtdim. Şoň üçin onu palatiýan bilen süpürip aýyrjak boldum. Emma olar hakykatdan çalaran olup çykdy. We şol wagt içimdäki ses maňa men taňa mundan-da beýik işler görkezeriň diýdi. Şol pursatda meni gorku urşap aldy. Şol wagt meni adatdan daşar gorku eýeledi. Ýöne şol wagtyň özünde men içimde şatlyk hem duýýardym. Şol pursatda men Hudaýyň öz ýanymdadygyny we maňa kömek etýändigini duýdum. Men özümiň erwet enliklerimden, kynçylyklarymdan, şol tany alkogollan hem adat boljakdygymy bilýärdim. Şonda men ýakymly gorkuýny duýdum we içki rahatlygy tapdym da dyýda çökdüm. Menen tek dowa edip bilmeýärdim, näme diýjegimi bilmeýärdim. Şoň üçin men Hawa perwerdigar, men şu minutdan başlap sen näme isleseň şonu hem ederin idim. İslen ederim. Awşam men şol sesi ýene de eşitdim. Şonu ol ses maňa özümiň derrew öýe gaýdyp barmalygymy aýtdy. We men ikirjinglenip durmadan goşlarymı ýygnadym da öýe tarap ugradym. Meniň öýüme goňşularynyň hemmeti hem ýygnanyşypdy. Edil şol wagt men diýsem bagtyýardym. Men odol aýalymy uranmy, çağılarmy gazaply daranymy bilteler hem goňşularym men gowy görýärdiler. Bardan içimdäki sesiň ýeriňden tur diýenini eşitdim. Gulak asyň, men size näme aýtjak bolýarym? Men Sagut Arabistan'na bolamda İsa düşüme girdi. Ol men kalbyma girdi. Indi men siziň hemmeňize İsa anan ýanyma aýdýaryn. Men Hristiýan boldum.
Oğlanlar yatar wagt boldy. Tidirek bolun. Zöhre, men hakykatdanam Hristiýan boldum. Ýöne nädip? Arabistana net bir san ýygyna ýerji bolup bilersiň. Men bir düýş gördüm. Düýşümde İsa ýanyma gelip gürleşdi. Yüregimi ütkötdi. Ol maňa beýik şatlyk berdi. O meniň özüne degişlidigimi aýtdy. Menem onu söýdüm. Inni men näme etmeligimi bilmeýärin. Inni men näme etmeli? Näme boldy Ali? Kynçylygyň näme? Zöhre, men seni gaty görýärin. Hemişe de gowy görýärdim. Meninle sana hiç kaçan elimi kaldırmarım. Yaradan beni bağışladı. Sen ne diýäň? Sen beni bağışlarsın mı? Sen bağışlayan Ali? Näme üçin ağlaýarsyň? He? Näme boldy? Zöhre. Indi men Hristiýan boldum. Sen bolsa dälsin. Inni biz näme ederiz? Gaýgat mali? Eger sen Hristiýan bolan bolsaň, menem bolaryn. Şo iýje parahatlyk meniň öýümi doldurdy. Menem aýalyma Mesihiň ýygyna eýerýänlerden hiç kimi tanamaýadyk. Näme etmeliligimi bilmeýädik. Men işlemeligimi akyl ýetirdim. Şoň üçin meni de soğuçy bolup işe girmeliýän karara geldim. Sana gürrüň üçin pul töleýärlermi ýa-da işiň üçin pul töleýärler? Ne bolýa başlyk, biz gürrüň etdik. Ýöne men İsa hakda gürrüň berdim. Dostuma İsa'nın özümü, durmuşumu ütködenini gürrüň berdim. Eger isleseňiz men size de bu barada gürrüň berip biljek. Men bir direkt zatlara wagtym ýok. Seňem wagtyň ýok. İşläsiň gelýän bolsa işle, bolmasa kowulýan. Bolýa. Gayet mali, biz sen go adamdygyny bilýäs. Men işden kovuldum. We soňundan özüme başga iş tapdym. Ol ýerdenem kowdular. Men köp ýerde işledim. Ýöne baran ýerimde kynçylyk boldurdy. Adamlara İsa Mesihiň öz durmuşyny eden zatlaryny görüň berme we olara hoş hawar aýan etme islegim, işleme islegimden has güýçlirekdi. Gadan jetmek üçin İstanbul'a gitmek ýüregime döwdüm. İsa bilen olan duşuşumdan 2 ýyl geçse de men henide Mekkeje Hristiýan bilen duşuşmanyň we İncili Ýekejege degem okumanyň. Men İstanbul'da iş tapdymda ol ýerde sagatlaýyn işledim we öýe wagtly pul berip durdum. Telefonu aýalym bilen gürleşemde ol ağlap, özüniň we çağırlaryň meni gaty küýteýändigini aýtýardy. Bu bolsa meniň üçin agyr ýükli gaýy boldy da, öňküm ýaly köp bolmasa da aram-aram içip başladym.
Men doğurdanam näme etmeliligimi bilmeýärdim. İçimdäki ses meniň ýene öýe gaýdyp barmanlygym aýtýardy. Ozal İsa maňlaýyma elini degirenne, onuň özüme kömek etjekdigini düşünýändüm ýadyma düşdi. Men Maraşa gaýdyp bardym. Men Maraşa ýydyma gaýdyp baranymda, anam halamasa da dihinme hormat doýan bir adam. Meni işally we men diýsen bagtlydym. Salam Zöhre. Salam. Çağalar nerede? Daşarda oynap ýörler. Olary çağıraýynmy? Yok gerek gel. Nahar pişden soň. Bolýa. Sen işin bilen boluver. Salam qadrlı dostlar. Efirde Huda Yol programması. Zöhre. Şu yol varada. Zöhre, beri gel. Tidre. Gurdun verýär. Zöhre gel dinle. Kitap ören kadim Näme? yazan kitap bolsa da. Bu ýerde İsa bar. Ali sen gowmy? O bu ýerde radiýaň içinde. İsa näme üçin radioň içinde bolsun? Ýuwaş. Bu parahatly çağırlanlar atly radio hepleşikdi. Men onu dinleýänimde derru elime ruçka we kagyz aldymda radio stansiýa hat ýazyp başladym. Men olardan özüme İncil haýyşt etdim. Aradan 10 gün geçenden soň men İncil aldım. Men bu kitaby alanymda näme hili begenipdim. Men kitaby alanymdan soňra bir demde İncili tutuş okap çykdym we okap bolanymdan soň men durmuşym ýütge uğrapdy. Hatta töweremdäki adamlar hem mennäki üýtgeşikli görüp bilýärdiler. Inni men adamlary öýe çağırýardım da. We men olardan jenneti görmek isleýärmisiňiz? Eger isleýän bolsaňyz, öýme geliň diýärdim. Sağ ol Zöhrecan. Ali men ýollaşymy İncil okudyp bilmedimki? Afet, hiç kim anlamak gerek gel. Yaradanyň özü bizi özüne söýgüsi bilen çekýär. Anyk bilýän Ali seniň adam ýöňünden gürleşer. Ýönen tek gürleşmedik bolsa. Ali ütgäp gowy adam boldy. Muňa inanmak hakykatdan hem kyn. Meniň çağalygym hakykatdan hem agyr geçdi. Men başgalamyň özümi gowy görmeýändigini we inkar etýändigini duýýardym. Ýöne men çopançylyk etýän wagtlarym Hudaýy hakykatdan hem tanamasam da onuň bardygyny bilýärdim. Men oňa öz kynçylyklarymyň hemmesi hakda görüň berýärdim. Ol maňa göwnük berýärdi. Men onuň özümi köşüşdirýändigini duýýardym. Hemde onuň bardygyny bilip rahatlanýardym. Ol meniň kynçylyklarym hakda bir näçe sagatlap dinleýärdi. Bir düş meniň tutuş durmuşymy üýtgetdi duruberdi. Men hakyky gutuluş gözleýärdim. Men onu hükmürowan İsa Mesih'te tapdym. Häzir bolsa men ehli argynlara we ejir çekkenlere ýüzlenýärin. We siz hem hakyky Hudaýy tapyňda oňa ehli kynçylyklaryňyzy, aladalaryňyzy beriň. Halas boluň.